Bu Döwletmämmet Azadynyň sözleri, Magtymgulyňky däl, şu wagtky aýtjak aýdym. Häzir şuny aýtýan. Hasan jan, tüweleme mana köşk ýaly bina galdyryp Allajan gutly bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Şu saçagy bezeýän diýen saçagyň üstündäki zatlar däl ekeni. Aslynda saçagyň üsti şu gün şeýle bir saçak bezänsiň. Ine, kän bagşylar gelip. Saçaňam owadandyr ýöne saçagyň üstünden daş owadan bolmaly eken aslynda. Aslynda könelikde aýdylanda originalynda. Sen saçagyň üsti owadan bolanyň peýdasy ýok, daş owadan bolmasa näme diýenimi düşündiňmi? Saçagy bezeýän daşyndaky adamlar-da. Şu daşyndaky adamlar ana şolar bezeýär. Şolar bolmasa toý edip bolanok. Aslynda toý diýen zat goňşularyň, doganlaryň, garyndaşlaryň, dostlaryň, kursdaşlaryň, obadaşlaryň ýygnanyşmagyndan emele gelipdir diýýär. Ana şonuň ýaly köneleriň aýdan sözi bar. Şonuň üçin Allajan şu daşyndakylardan aýyrmasyn hiç haçan. Il-gün bilen adam näme şu iliň günüm bolmaz, aýyň güni dogmaz diýlen şonuň üçin. Hydyr kaka näme diýýär? Hawa. Ine. Şonuň üçin Şonuň üçin bar, muny şeýdip toý bilen, şeýdip Hydyr kaka gowy günler bile öýüňizde Allajan diňe şatlyk bile geçirmeli. Sag bol, sag bol. Şu biri-biriň diýipdir, könelerimiz aýdypdyr, didaryňy görüp duruň diýipdir. Didaryňy görüp durmaly. Biri-biri pygamberimiz aýdypdyr diýýär, ýaman biri-biriňi çalt-çaltdan görjek boluň. Çalt-çaltdan oturyşjak boluň. Çalt-çaltdan dogan boljak boluň. Tanymaýan adamyňam söýjek bol. Şoň üçin diýipdir, sebäbi bu dünýäň özi az mahal diýipdir. Bu dünýäň yl kö çalt geçişini, bu dünýäň ýaman çalt geçişini könelerimiz ylgap barýan jereniň kölegesine deňäpdirler. Şoň üçin didar gaýyp diýdiler diýipdir könelerimiz. Didar gaýyp diýdiler. Geliň dostlar didarlaşyp duralyň. Aramyza menzil düşse kyn bolar. Geliň dostlar didarlaşyp duralyň. Biz hemmämiz ýüzüp barýas gämide. Heý bu dünýä akyl ýetiren barmyka diýä. Asly aýralykdan gurlan pamyda. Geliň dostlar didarlaşyp duralyň. Onda Berdinazar Hudaýnazarow näme diýä? Bu berlen peşgeş çäklije ömür diýä. Çäklije bir haçan gitjeň belli aňry put ýok bolsa gidibermeli kim bolsa. Şonuň üçin-de bu berlen peşgeş çäklije ömri Guwanyp geçiriň, söýüp geçiriň, Kitüwden, kineden belentde boluň, Pähime, paýhasa uýup geçiriň. Özüňi tanamak bolsa näçe kyn, Il-gün tanar seni ýakyndyr ýakyn, Ýaşama dünýäde ogrygyn bukyn, Dünýäň gözelligini duýup geçiriň. Säher yhlas bilen saýranda guşlar, Hiç kim diňlemese aglaýarmyşlar. Undulmasyn dost-ýar, dogan-gardaşlar, Sarpa saklaň, hormat goýup geçiriň. Ýagşy bar, ýaman bar, etmäliň inkär. Bigünä geldiňmi, gitme günäkär. Ömrüm tiz geçseňem geçmedim bikär diýýär. Hydyr akga ýaly, Hydyr kaka ýaly är kimin ýaşadym diýip geçiriň diýýär. Şonuň üçin Döwletmämmet Azadynyň sözlerine gowy aýdym aýdyp bereýin Hydyr kaka şemal köne. Janyň sag bolsun. Sag bol. Hydyr kaka ine sylap gelendirler şu gün Arslanjanyň hormatyna näl-näl atly bagşylar gelipdir. Şu bagşylar näme üçin gelýänini bilýämiň Arslanjan? Hä? Hytaý Maýkl Jekson gelsin, Şahrukhan gelsin. Şolardanam güýçli adamlar şolar. Şolar biziň ýurdumyzyň Maýkl Jeksonlary şolar, şo gelip giden adamlar. Ondan şonuň üçin aýtjak bolýan, şu Arslanjan şo hormaty gazanansoň, Hydyr akganyň şeýle abraýy bolansoň, şonuň üçin Arslanjan seň saçagyň daşynda ýer bolan däldir adamlar ýa şonuň üçin. Men bir arzuw etjek. Şu toý et, her hili şatlyk et, diňe toýuň. Şu saçagyň daşy bar-a, adamdan aňa ýer bolmasyn seň. Adamdan aňa öýüňde ýer bolmasyn. Diňe toýuňa gelsinler Allajan, şatlygyňa gelsinler. Şonuň üçin näme ine Allajan öýüňde diňe ine Hydyr kaka, men öňem aýtdym Arslana, şul adamyň daşyndan öwülýä ýene aýlanyber diýdim-a. Şu Allajan ýaşulyň ömri uzak bolsun. Gowy arzuwlar. Puluň bolanda nädýär, biri aýdýar, puluň bolanda nä seň? Saglygyň bolmasa, saglygyň bolanda nä, wagtyň bolmasa, wagtyň bolanda nä? Şunda bir zada begenen güniň, ojagyňda bir zada üýşüren üýşen güniň, şu dostlaryň, agalaryň, ine, akgalaryň, goňşularyň, dostlaryň, bagşy bolsun, telekeçi bolsun, lukman sapagy ýok, kim bolsun, traktorçy bolsun, şolar daşyňda bolmasa diýýär. Seniň ana şu tüweleme Allajan hemmesi daşyňda şu gün Allajan awy. Şonuň Arslanjanyň özi bolar. Muň bilen goşda oglum sen muň birinji gezek göremde gowy gördüm men Arslanjany. Şonda bir aý muň seň ýüregiň gowulygy bäkdim. Ömrüň ömrüň demir ýolundan uzyn bolsun. Sag bol.